Türk aklawçysy Gülden Sönmez Stambolun suwdyna ýüz tutup birnäçe türkmen resmiýetine garşy jinayet işiniň açylmagyny sorady. Türk aklawçysy öz watanynda we Türkiýede dürli kynçylyklara şol sanda Türkmenistanyň Stamboldaky konsullugynda pasport we beýlik resmi namalary almakda kynçylyk çekken türkmen raýatlarynyň adından çykyş edýär. 21-nji ýylda çaglaýan suwdyna käbir müşterileri bilen baran aklawçy Gülden Sönmez türkmen raýatlarynyň duçar bolýan kynçylyklarynyň aradan aýrylmagyny we jogapkärleriň jogaby çekilmegini istedi. Onuň suwda tapşyran arzatynda Türkmenistanyň öňkü we häzirki resmiýetleriniň 8-siniň ady görkezilýär. Türkiýanyň habar beriş serişçilerine görä, şol sanawda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň, Daşary işler ministri Reşet Meredowyň, Içeri işler ministri Muhammed Hydyrowyň we ýene birnäçe adamyň atlary bar. Türk aklawçysy suud binatynyň öňünde çykyş edip türkmen häkimetlerini adam hukuklaryny bozmakda, gynnamakda we adamzada garşy jinayet etmekde aýyplady we Türk suudundan birnäçe ýokary derejeli türkmen resmiýetine garşy jinayet işini açmak baradaky arza garamagy sorady. Türkmenistan yönetiminin pratiklerini eleştirenler özellikle kendi Türkmenistan hökümetiniň tejribelerini tanqid edýän adamlar, hususan da öz durmuşunda dürli kynçylyklara duçar bolýan adamlaryň tanqidleri we talaplary, özge siýasy garaýşlary, dürli siýasy aktyorlar Türkmenistanyň hökümetiniň dürli platformalarynda, hatda daşary ýurtlarda basyşlara sebäwar bolýar. Edin etdilikli tutsaw edilen adamlar, zorlukly ýitirim edilenler, aratnaşyk ýeten adamlar, qaziýetden daşary cezalandyryş, agyr türme şertleri sebäpli ölümler, gynamalar we ýowuz daraşmalar ýaly bir topar jinayete baş goşulýandygyny bilýäris. Prokuratura beren arzamyzda köp sanly suratlary, resmi namalary, hatda Türkmenistanyň türmelerinde ölen adamlaryň atlaryny we bolan wakalary, Türkmenistanda ýitirilen adamlaryň maglumatlaryny, Türkiýede ýaşap beren mahaly käbir türkmenstanlar tarapyndan haýbat atmalara sebäwar bolan adamlara değişli resmi namalary, pasport we beýleki resmi namalary, doluş ýa-da nikah şahadatnamalaryny alyp bilmeýändikleri sebäpli hüjüm we basyşlara sebäwar bolýan pidalaryň suutnamalaryny we resmi namalaryny qaziýete berdik. Delil ve belgelerini dosyada suç duyurusu dilekçemizde sunduk. Dip advokat Gülden Sönmez aýtdy. Türk aklawçysynyň arzasynyň Stambolun suuduna tapşyrylmagynyň ýa-ni türkmen aktivistleri we olaryň aklawçylary binanyň öňünde jurnalistlere interwiu berdiler. Jemlenen 10 töwerek aktivist türkmen baýdaklaryny we döwlet adam üçindir häkimetleri ýüzüne halka öwürsün. Hereket azatlygy, hukukdyr, söz we pikir azatlygy, pasport almak, hukugymyzy beriň ýazgyly şygarlary göterip durdular. Bu çäraga gatnaşan türkmen aktivisti Dursultan Taganowa jemgyetçilik toporlarynyň edýän bu tagallalary arkaly adalatyň ýol tapjakdygyna umyt baglady. Biz adalat yerini tapar diýip umyt edýäs. Näçe ýyldan bäri türkmen rejimi Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozup gelýär we daşary ýurtdaky aktivistlaryň öz seslerini häkimetlere eşitdirmek üçin edýän hareketlerini bastırmak üçin öýlerine barıp maşgalalarına azar berip gelýärler. Biz Türkiýedäki qaziýetde ýüz tutmagy mejbur bolduk. Sebäbi öz seslerini häkimetlere eşitdirmek üçin hereket eden aktivistlaryň hemmesini ýzarlap, ýene bir gezek konstitusiýany bozup, olary aldawçy, watan dönügi, terrorist ilan edip geldiler. Näçe gezek bize şonuň ýaly aýyplamalar bilen deportasiýon lagerlary ýeberjek boldular. Türk häkimetlerine bizi garalap, yaman görkezjek boldular. Şonuň üçin biz şonuň ýaly hareket etmäge mejbur bolduk. Dip Dursultan Taganowa Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkiýede ýaşaýan we zähmet çeken türkmen raýatlary ençi melbäri pasportlaryny uzaltmakda we Türkiýede kanun esasında ýaşamak üçin zerur dokumentlerini düzeltmekde kynçylyk çekip gelýärler. Türkmen raýatlary Türkmenistanyň Stamboldaky konsullugynyň esasy dokumentleri şol sanda nikalaşmak üçin zerur bolan resmi namalary hem täze doglan çağılar üçin dokumentleri almak üçin zerur kagydlary bermekden ýüz öwrýänligini aýdýarlar. Bu bolsa türkmenleriň esasy hukuklarynyň Türkiýedäki türkmen resmiýetleri tarapyndan bozulýanlygyny aňladýar diýip aktivistler belliýär. Şeýle-de türkmen raýatlary öz ýurdunda we daşynda türkmen häkimetleri tarapyndan dürli batyşlara sebäwar bolýanlygyny habar berýärler. Türk häkimet
häkimetleriniň resmi maglumatlaryna görä Türkiýede kanun esasında bir näçe yüz müň türkmen raýaty ýaşaýar. Gararsız çeşmelere görä Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sany mundan bir näçesi köp. Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan türkmenistanlylaryň köpüsi dokumentlaryny düzetmekde çeken kynçylyklary zerarly bir kanun ýagdaýda galýarlar. Türkmenistanyň hökümeti migrasiýanyň möçberini we problemalaryny görkezýän resmi maglumatlary çap etmeýär. Türkmenistanda uzagy çeken ykdysady kynçylyklar, ýokary işsizlik we ilatyň durmuş derejesiniň petelmegi sebäpli yüzlerçe müň türkmen raýaty beýleki ýurtlara işlemäge gitdi. Türkmenistandan daşary ýurtlara dähmet migrasiýasynyň esasy ugry Türkiýe bolup durýar. Sebäbi bu ýurt türkmen raýatlarynyň wiza talap etmeýär. Bir gün öň 20-nji ýylda bütün dünýä bozgunlary gününe gawat Istanbulda türk we türkmen jemgyýetçilik guramalarynyň gatnaşmagynda metbuat konferensiýasy hem geçirildi. Çäre gatnaşanlar türkmen raýatlarynyň Türkmenistanda we onuň daşynda duçar bolýan kynçylyklaryny humanitar krizis diýip adlandyrdylar we jemgyýetçiligi türkmen migrantlarynyň meselesine üns bermäge çağırdylar. İstanbulda Fatih Etraf Häkimliginiň Zübeyde Hanım Medeni Merkezinde geçirilen bu ýygnaga enşeme jemgyýetçilik guramalarynyň wekili gatnaşdy. Şeýlede Türkmenistanyň käbir raýatlary hem olaryň aklawçysy Gülden Sönmez şol ýygnaga gatnaşdy. Türkiýede Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklary boýunça edilýän tagalary barada türk metbuatynda giňden habar berildi. Türkmenistanyň häkimetleri öz halkynyň kynçylyklaryny, şol sanda migrasiýa we ykdysady problemalaryň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. 30 ýyl bäri Türkmenistanda başga pikirdäkileri bir gysyş görkezilýär. Garaşsyz syýasy we jemgyýetçilik guramalary gadagan edilýär we metbuat azatlygy çäklendirilýär. Türkmenistanyň raýatlary ýurdun içinde we daşynda üstlendik tanqid ýa-da açaçan nägilelik üçin iýerlenýär. Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy şäherinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy zenan sürüjilere gözegçiligi güýçlendirdi. Polisiýa işgärleri ulug sürüp barýan zenanlary saklap, dürli bahanalar esasında olaryň sürüjilik şahadatnamalaryny alýarlar we uluglaryny polisiýanyň durulgasyna alyp gidýärler. Şeýle ýagdaý bilen ýüzbeýiz bolan Balkanly ençeme zenanyň anonimlik şertinde habarçymyda gurrun bermegine görä, ýol polisiýasy indi bir hepde bäri aýal sürüjilere garşy reýd geçirýär. Ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri käbir denan sürüjilere ulagynda goşmaçy enjamyň bardygyny, ýagny goşmaçy enjam daktyranlygyny bahana edýärler. Şol enjamy dakmaly dälligi baradaky karary ýa-da kanuny görkezmeýärler. Şoňa meňzeş aýyplamalar esasında başga da onlarça sürüjiniň sürüjilik şahadatnamasy alınıp ulaglary jerime durulgasyna ekidildi. Dip adynyň efirde tutulmazlygyny soran denan sürüji aýtdy. Onuň sözlerine görä aýalgylaryň ençemesi polisiýa işgärleriniň bu çärelerine nägilelik bildirip Türkmenmaşy şäher häkimligine arş şikaýet bilen ýüz tutupdyr we çäre görülmegini talap edipdir. Ýöne häkimligiň işgärleri aýalgylaryň şikaýetlerini derňäp, olary çözüp tapmagyň ugurlaryny gözlemegiň deregine zenan sürüjileri ýaş erkekleri göz süzdürmekde aýplapdyrlar. Häkimligiň bir bölüminiň aýal kätibi aýallara ulag dolandyrmak näme gerek? Barın öýüňize, çağalaryňyza, gaýynlaryňyza serediň. Köçeden bäri geleňiz ok. Ýaş erkeklere göz gyzdyryp utanaňyz okmy? Ene mamalaryňyz maşyn sürüpmidi? Tehel erkinlik berdigi depe çykyp barýaňyz diýip arada şikaýet bilen baran aýalgylaryň ählisini kowup goýberdi. Dip denan sürüji gurrun berdi. Azatlykda bu kätibiň şahsiýeti barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Şeýle-de azatlyk baýdylanlar barada Türkmenmaşy şäher häkimliginden we polisiýa müdürliginden kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 21-nji iýunda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň 29-njy maddasynda Türkmenistanda erkekleriň we aýallaryň deň hukuklary we azatlyklary, şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleri bardyr diýilýär. Bu maddada deň hukuklylygyň jins alamaty boýunça bozulmagynyň kanunda bellenlen jogapkärçiligi eltýändigi hem aýdylýar. Şeýle-de Türkmenistanda aýallaryň we erkekleriň deň hukuklydygyna ýurdun aýallaryň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň üpçün edilmeginiň döwlet kepillikleri hakyndaky kanununda hem kepil geçilýär. Muňa garamazdan Türkmenistanda häkimetleriň zenan sürüjileriň ulag dolandyrmagyny çäklendirmek çäreleri indi 5 ýyla goloý wagt bäri dowam edýär. Häkimetler bu çärelerini wagtal güýçlendirýärler. Dürli bahanalar esasında aýalgylaryň sürüji
sürücülük şahadatnamalary elinden alınýar we soňra izyna berilmeýär. Şeýle-de aýalgylaryň möhleti dolan sürücülük şahadatnamalary täzelenip berilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we türkmenstanlylar iýdigderli habar berýärler. Balkonda denan sürücülere karşı görülýän soňky çäreler ýurtda aýalgylara karşı gödäwçilikleriň güýçlendirilen, olaryň daşky keşpleri şolsanda egin eşikleri we kosmetiki hyzmatlardan peýdalanmak mümkinçilikleri bilen bagly gadagynçylyklaryň ençemesiniň girdilen mahalyna gabat geldi. Aýalgylara beýleki çäklendirmeler bilen bir hatarda saçyny boyamak we aňyrtmak, botoks sanjymlaryny etmek, göğsüni ulaltmak ýa-da dodoklaryny çiğşirtmek gadagyn edildi. Şeýle-de olary köçede erkek adamlar bilen elleşip ýöremek we awtologlaryň öňdäki oturuşlarynda oturmak hem gadagyn edildi. Bu gadagynçylyklar prezident Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeginiň ýylyany şu ýylyň aprel aýyndan başlap güýje girdilip başlandy. Ýurtda aýalgylara girdilen bu çäklendirmeler we gadagynçylyklar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Denanlar Edarasynyň ýerini ýetirji geňeşine 3 ýyl möhlet bilen agza bolmagynyň 1-nji ýylynda amal edilýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 18-nji iýunda Liwap vilayatyna sapar edip, Farab etrawynyň çäginde ýerleşýän Gadyn gaz ýygnaýjy beketiniň açylyş dawarasyna gatnaşdy. Bu waka prezidentiň bir wagtlar Türkmen gazynyň esasy müşterileri bolan ýurtlara, Russiýa we Eýrana eden saparlarynyň ýygyanyna, şeýle-de dünýäde tebii gazyň bahasynyň durnuksuz ýagdaýda galýan mahalyna gabat geldi. Hytaýyň Milli Newit korporasiýasy tarapyndan gurulan bu beketiň açylyş dawarasyna korporasiýanyň prezidenti Dolandırıcılar Geňeşiniň agzasy Hou Sizyuni, şeýle-de onuň Türkmenistandaky şahamçasynyň baş direktori Chen Huailun we ýokary derejeli döwlet resmiýleri gatnaşdylar. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä, Türkmen prezidenti dawaraly ýagdaýda düwmäni basyp, Gadyn beketiniň işläp başlamagyna ak pata berdi. Resmi habara görä, korporasiýanyň Türkmenistandaky şahamçasynyň baş direktori sanly ulgam ornaşdyrylan beketiň enjamlaşdyrylşynyň häzirki zamanyň ösün talaplaryna laýyk gelýändigini aýtdy. Ýöne habarda beketiň ortaça ýyllyk kuwatlygy barada anyk maglumat berilmedi. Bu dawaranyň çäginde çärjew etrafynda ýerleşýän kuwatlygy 432 megavolt bolan Liwap döwlet elektrik stansiýasy we Liwap vilayatynyň ilatyny tebii gaz bilen üpçün etmäge niýetlenen 3-ajy gaz käninden alyp gaýdýan 3-ajy zerger eltici gaz geçirjisi hem ulanylmaga berildi. Onuň ölçegi 530 mm, uzunlygy 125 kilometre deňdere. Bu wakadan 2 gün soň 20-nji iýunda döwlet başlygyny Hytaýyň Milli Newit gaz korporasiýasynyň prezidenti Dolandyrjylar Geňeşiniň agzasy Hou Sizyuni kabul etdi. Resmi metbuata görä Sizyun Türkmen prezidentine Hytaýly hyzmatdaşlaryň Türkmenistan bilen uzak möhletliğin özara bähwitli hyzmatdaşlygy putolandyrmagy gyzyklanma bildirýändiklerini tasdiklapdyr. Öz gedeňinde Türkmen lideri ýangyç energetika ulgamynda özüni ýurduň ygtybarly hyzmatdaşy hökmünde görkezen CNPC-niň köp ýyllyk gatnaşyklardaky oňyn ornuny kanagatlanma bilen belläpdir. Ýurtda täze beketiň ulanylmaga berilmegi we döwlet başlygynyň Hytaýyň Milli Newit gaz korporasiýasynyň prezidentini kabul etmegi Serdar Berdimuhammedowyň bir wagtlar Türkmen gazynyň esasy müşterileri bolan ýurtlara, Russiýa we Eýrana eden saparlarynyň ýygyanyna, şeýle-de dünýäde tebii gazyň bahasynyň durnuksuz ýagdaýda galýan mahalyna gabat geldi. Merkez Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde bu wakalaryň häzirki wagtda amala aşyrylmagynyň mümkin sebäpleri gurrun berdi. This gas field and this station, this gathering station. Beketiň açylmagy bilen Serdar Russiýa we Eýrana has köp gaz satmagy umyt edýär. Elbetde bu başa barsa, onu bu Türkmenistan üçin gowy bolar. Sebäbi häzirki energiýa bahalary gaty ýokary rekord derejä ýetdi. Ýöne Türkmenistan Hytaý bilen uzak möhletliğin şertnama baglaşanlygy we öňden kefiýetlen gaz bahalary sebäpli gaz bahalarynyň ýokalanmagynyň peýda görüp bilmeýär. Meniň pikirimçe Türkmen hökümeti bu täze beket esasyny has ýokary bahadan has köp gazy Russiýa, hususan Eýrana satmagy umyt edýär. With this station that they'll be able to sell more gas at a much higher price to Russia and especially to Iran, I think.
diýip bilermen aýtdy. Russiýa 2016-njy ýylda, Iran 2018-nji ýylda türkmen gazyny satyn almagy besetdi. Ýöne Russiýa 2019-njy ýylda türkmen gazynyň importyny ujypsyz hem bolsa gaýtadan ýola goýdy. Iran hem Türkmenistan bilen gaz swap ulalaşyklaryny gaýtadan dikelýär. Bellesek geçen ýylyň ýanwar aýyna çenli Xitay 1000 kub metr türkmen gazy üçin $192 töleýärdi. Türkmenistanyň Xitaýa eksport edýän tebii gazynyň bahasy 2021-nji ýylyň 1-nji ýarymynda 23,9 göterim ýokarlandy. Hökümetçi Orient neşri geçen ýylyň iýul aýynda Xitaýyň 1000 kub metr türkmen gazy üçin $238 töläp başlandygyny habar berdi. Birja maglumatlaryna görä Ýewropanyň energiýa bazarlarynda 1000 kub metr gazyň bahasy mart aýynda Russiýanyň Ukraina çözmeginiň ýyany rekord derejesine ýetip $3900 çenli galdy. Ondan soň petagaçy häzirki wagtda tebii gazyň bahasy durnuksyz ýagdaýda galýar. Beýleki tarapdan Merkezi Aziýa boýunça bilermen Xitaýyň täze beket esasynda has köp türkmen gazyny satyn almagy meýilleşdirýän bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýar. That now they have extra leverage in negotiations with Russia for a gas price. Indi Xitayň Russiýa bilen gazyň bahasy barada gepleşiklerde täsir güýji has ýokary bolar. Olar Russiýa bilen gazyň bahasy barada gepleşik geçireni biz häzir Türkmenistana baryp geldik. Olar bize has köp gazy, has arzan bahadan satyp bilýärler. Şol sebäpli siziň goşmaçy gazyňda zerurlygymyz ýok ýa-da biz onu arzan bahadan satyn alar diýip bilerler. So we don't really need that your extra gas. But we'll take it if it's cheap. Diýip bilermen Bruce Panier aýtdy. Türkmenistanyň iň uly gaz eksportörü CNPC-nin ýurtda işläp başlanyna şu ýyl 15 ýyl doldy we 13 ýyl bäri türkmen gazy Xitaýa aktarylýar. 2007-nji ýylyň iýul aýynda Türkmenistan we Xitaý bagtyarlyk şertnamalaryň çägi boýunça önümi paýlaşmak hakynda şertnama Türkmen Gaz döwlet konserniniň hemde CNPC korporasiýasynyň arasynda tebii gazy satyn almak we satmak boýunça şertnama gol çekdiler.